Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizi sizin ählijeňizi hoş gördük. Mehriban ýaşlar. Daşar ýurtda berilen ýokary we orta hünär bilim hakyna resmi namalary Türkmenistany ikrar etmek bilen baglanşykly saýtymyzda şu wagtçe bir neçe habarlary size ýetiripdik. Olaryň hataryna diplomy tawfiq edilýän Halkara Avril ýokary okuw mekdebiň 2022-nji ýyl boýunça sanawy halkara diplom ikrar etmek üçin bildirilýän talaplar haýfylar. Daşar ýurt diplomy, ikrar şahadatnamasy we diplom ikrar etmek üçin resmi namalaryň sanawy ýaly bu ulgama deýişli habarlar bar. Siz bu habarlary Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan habar berilmegine görä, Daşar ýurtda berilen ýokary we orta hünär bilim hakyna resmi namalary Türkmenistany ikrar etmegiň tertibini ulanmak boýunça gözükdirjiniň 3-nji babyna laýyklykda raýatlardan zerur resmi namalar toplumny kabul etmek, işi ýüz tutýanlaryň baryp gelip bilmekleri üçin oňaýly şertleri döretmek maksady bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Türkmenistanyň Milli Bilim Institutynyň binasyny ýagny Aşgabat şäheriniň Mahtumly Şahy ýolunyň 136-njy jaýyny amala aşyrylyp başlanyldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenistanyň bilim ministrligi diplom ikrar etmek boýunça fanawy täzeden halk köpçiligine ýetirenligi üçin biz bu barada habarymyzy şol fanawy hem täzeden size ýetirýäris. Mehriban müştaklarymyz, eger-de araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Şeýle hem araňyzda Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylar, eger-de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemek dowam edin. Gepleşiklerimiziň inniki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.